Nikalaşmak dabaraňyzy geçirip bilersiňiz. Potüş kaka. Hmm. Ey Potüş kaka şu irden işe gelen miydi? Sen maňa yüz bereňok-la. Eý, inim. Ha. Şu aklynda seň bilen deň bolsam-a, saňa ellem bermeli däl, ellem. Men näme etdim Potüş kaka saňa? Hu, men näme etdim diýip, eý, näme edeniňi bileňokmy? Hawa, bilemok. Düýn men saňa näme diýip haýyş etdim, hä? Adam ýaly men saňa haýyş etdim. Näme diýip haýyş etdim? Düýn maňa telefon bejerip geleli diýdiň. Telefon bejerip geleli diýdim. A sen näme etdiň? Uzak gün meni daňyp goýduň-ow inim, barmadyň, barmadyň. Bardym how, Potdüş kaka. Aý, Potdüş kaka, men irden bardym size. Gapyňyza bardym. Sen biziň gapymyza bardyňmy? Eliňe jaň etdim. Näçe gezek jaň etdim aý? Hä, elime jaň etdiň? Hawa. Hä, menem jaňyňy almadym, şeýlemi? Hawa, eldim. Inim jan, şu telefon işleýän bolsa, saňa haýyş etmek nämäme gerek-ow? Seň bilen bar. Bilemok, gepleşemok. Gepleşemok diýdim, Kaka, diňle, diňle. Ýok, gepleşjek däl. Gepleşjek däl. Gepleşjek dälmi? Gepleşjek däl. Men saňa täze telefon atdym. Nätdi? Eý, dogrudanam täze telefon alyp berýän. Täze telefon alyp berýän. Sen bar. Sen Sen atylýan bolup men näme? Işde bar, ýadamok hiç. Ýadamok, aý, ýüregiň zordur, ýadam. Nitmeden aýyp otyrsan. Ýa, ýaňky ýagdaýyň oguzlaý sen açylsaňam bolaňoga. Oýun edýän-ow, ýa, sendene bir gyzyk bolmaýsa. Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Pälwan sagman otyrmysyň? Aý oturandyr. Aý, tüweleme. Gele goňşy. Aý, berekella. Aý, berekella. Berekella, berekella. Gele gor meniň küşdüm düzüne saňa garaşyp oturandyr. Aý, tüweleme. Hä. Geçen gezegem-ä utuldyň ol, bu gezegem utulaýmasaň-da pälwan. Aý, Çary, tapda neneň onsoň? Hudaýa şükür, Hudaýa şükür. Mollagara şypahanasyna gidip gelelim bäre, hasam gowy. Aý, tüweleme, tüweleme. Aýagymda birazjyk agyry bardy welin, indi-ä Hudaýa şükür, göreş tutubermeli. Aý, tüweleme. Hawa. Tüweleme, tüweleme. Hak näsini aýdýaň Çary? Saglygyň ýerinde bolsa, saglyga taý geljek zat barmy? Hawa-la. Kaka, arada gürrüň berjek bolup gürrüň bermediň-dä, şu genjem bilen toý tutuşyny gürrüň bersene maňa. Eý, Şatlyk jan. How. Eý, inim, o wagtlar bar. Hä. Men ýaş oglandym. Aý, özümem bar. Aý, boýum-a iki metr. Aý, şeýle bir owadandym. Şu saçlam dagyn bar-a. Hä. Saçlam dagyn. Şuňa düşüp durdy. Aý, goýsana-aý, podduş bar. Şuňa da bir saçak düşer. Aý, ondan az ýokarrakdy da, ondan şu saýrada düşýärdi. Aý, şonu ýüzüň adyny ýuwýan-a. Şeý, ýaňy ýüz süpürip gidiberýärdi o saçlar. Saçlar. Hawa, ynanmarsyň. Eý, özüme müneyim bar-a, pälwanym dara. Hmm. Nä? Pä, pälwanym? Hawa. Pälwanym. Ýok, daş göteremokmy? Göreş tutýardym. Sen göreş tutýardyň? Men göreş tutýardym. Eý, men bar-a, ol obadan bul oba, bul obadan bul oba baý äkitýärdiler. Aý, owaý, gürrüňem bereňogaý, Potdyş. Hmm. Aý. Çarpy çarp. O, Potdyş Eý, inim, bir gün bir oba toýa gitdim. Aha. Munda-da göreş boldy. Aha. Şol gelnejeň owazy eken. Aý, orta bir daýaw pälwan ýigit çykypdyr-da. Çykmaly-a Potdyş kaka. Aý, çykmaly boldy, menem çykdym-da, how. Hä, aha. Ýaňky atdy, aýda bolmansoň çykdym. Hä. Aý, menem çykdym. Aha. Aý, olam-a daýaw eken-aý, tüweleme. Hawa, ýaňky pälwan meni göterip bar-a, aý, bir aýlap başlady. Aý şeýle pyrlanyp, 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 baş aýlanyp. Men emgenmedim o. Gelnejem şondan soň aşyk bolaý. Eý zat çalyň gyzy kän. Bijaý kän. Pälwan, pälwan. Hawa, pälwan, pälwan, pälwan potduş kaka, potduş kaka. Ana şeýle potduş kaka bolup gitdi. Hawa, men pälwan indi. Hawa. Paýtagtda göreş boýunça çempionat geçýär diýýärler, onuň habaryň barmy? Habarym bar. Gazetde okadym. Ha. Ýogsa-da pälwan. Jahylyň döwri bolan bolsa, ol alan işekleri bilen şol owşuklygyňa derek öýüň törüni medal bilen bezärdi. Hawa-la goňşy. Näme gaýyp, nesibe gaýyp diýipdirler. Her zadyň öz nesibesi, wagty bar. Tüweleme biziň nesillerimiz bagtly, Çary. Bize-de näme, şo bagtly nesillerimize guwanyp, dileg edip ýörmek galýar-da. Dogry aýdýaň. Pälwan geçen gezeg-ä myhman sylagyny etdiň öýdýän. Bu gezek hezil bermediň welin. Häý, bilmedim-dä. Onda Pälwan sag bol menem öýe köwleneli. Bolýa Çary gelip dur. Gelmek myhmandan ugratmak öý eýesinden diýipdirler. Aý sag bol. Men seni ugradaýyn Çary. Hä. Ýa. Hä. Oglanlar işleýäňizmi? Aý gaty gowy-da, tüweleme. Gaty gowy-da, ikiňem düş aşak. Bir gadyr çagyrýar. Ýör. Bize täze iki sany işgär geldi. Hepsini şolar bilen tanyşdyraýyn. Ine biziň täze işgärimiz. Neme biziň işgärimiz. Neme? Kim şu? Gyzylgül. Ha, Gyzylgül jigimiz. Ine Gyzylgül jigimiz. Myrat. Ha, Myrat jigimiz. Myrat jigimiz. Ine ine. Gyzylgül jigimiz näme? Näme diýip? Hasapçy. Sürüji. Ine ine. Eş, tanyşýar. Gyzylgül jigimiz sürüji, Myrat jigimiz hasapçy. Ýok, ýok, ýalňyş diý. Gyzylgül jigimiz sürüji. Ýok, sürüji däl, hasapçy. Myratjan hasapçy, Gyzylgül sürüji. Salam çagalar. Salam. Oturan. Türkmen tebigatymyzda gabat gelýän kän ösümlikler barada geçeris. O depderleriňizi, ruçkalaryňyzy çykarýaňyz. Ine, Gyzylgül jigimiz başda dibi, neme, Myrat jigimiz sürüji. Sürüji. Gyzylgül jigimiz Hasapçy. Hasapçy. Aý, billaý, tüweleme. Tanyşdyk. Aý, how, hämen gelägedende. Myrada sürüji, Gyzylgülem hasapçy, siziň düşünjeňem-how. Indi men sizi işgärler bilen tanyşdyraýyn. Ine, bula potpuş kaka. Ine bu. Ine, bulam şatlyk. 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 Ine siziň bile işleşmeli adamlaryňyz. Tanyşdyňyz umuman. Şeker. Salam. Salam. Müdir çagyrdy. Hawa, bir tabşyrygy bar öýtýän, sizi çagyrdy welin. Gelsem bolýar-dämi? Hawa. Kerim. Hawa adam. Barmada. Bar. Dyndyň ýokaryny. Hawa dyndyň. Ine. Ikinji arçypanam goýaly onda ýokary. Boldy. Ýör. Aha. Öwrenipsiňiz-ow. Aý, menden öwrendiňiz-le. Gadam. How. Aý, ýokarky janam aşak düşüp, ikiňizem bir gazyr çagyrýar. Ýör. Şu günden şeýläk ine Myrat jigimiz sürüji. Sen-de şu günden şeýläk Hazar Ýagyşdan sürüjisi. Işgärlerimiz bilen tanyşdyk. Ýene ýene ýer. Arkin geçip bilýäňiz. Myrat janym. Ulagy hiç ýola rowana bolýar. Ýör, ýör. Ýör, ýör. Ana işgärler bilen tanyşdyk. Häzir sen ulaglar bilen tanyşdyr. Ýör, arassaja bilmez ulaglar. Bamy, işi näme diýýän bolsa şoň ýaly bilmez. Ulaglar, kän ulaglar. Meni tanyşdyrýan ýör. Röwşen, haw, şu tak ýene bir gezek geç gel, ikinji tapgyra geç gel. Baýguzy sen kömege menden hakmy? Kömekleşip otyryn Ha? Aý bolýa soň kömek edersiň. Röwşen senem o zatdan goý, bir gazy çagyr, ýör, sen öňüme çyk, ýör hany. Goý ony Röwşen soň çagyr. Salam. Salam. Salam aldy. Owadan gyz eken. Şuny sözüme diýip öwretdi. Bolýar, habarym bar, Sag bol. Ýigitler, her iş öz ussanyň elinde aňsat diýipdirler. Men size guwanýan, bir maşgala ýalak bolup agzybir zähmet çekýäňiz. Şu wagt sizi jemläp çagyranymyň aýratyn sebäbi bar. Men ertir zähmet rugsadyna çykýan. Şoň üçin hem siziň içiňizden birini wagtlaýynça baş ussa edip bellemek üçin teklip bermeli. Dogry aýtýaň, menem şo pikirdedim. Mekan jan, men gelýänçäm gaýrat ediň. Eje, menem bu gün nesip bolsa täze işe başlaýan. Hä, şeýlemi oglum? Hawa. Şowly bolsun oglum. Sag bol eje, sag bol. Kakaň ogluna begener birini eşitdi oglum. Sag bol eje. Nesip bolsa kakamyň iş ýerinde dek geçjek. Gaty gowy edýäň oglum. Hawa. Salam. Salam. Geç, geç oglum, gel, gel. Gel gyzym, gel. Ho, gel gyzym, akylly gyzym, gel. Düş. Gel, gel gyzym. Durduňmy sagman? Hawa, hawa. Hany çaý içeýin häzir, ejeň çaý getirsin. Bibi, gelin goýar. Birini aňyrda goý. Iýiberiň çagalar. Bibi! How, Hajy. Me, käşiriň. Gider. Hökman iýmeli. Peýdaly adama. Boýuňda mesdirýär oglum bi. Ullakan bolarsyň. Köpräk iýmeli. Görýäňmi? Al oglum käşiri. Goý, akylly oglum. Gowy kim käşir oglum? Ha? Doganyňy döwe birini. Bibi! Waý, Hajy ýadymdan çykarypdyryn, eltýän-dä, el. Soňky döwür kän zat ýadymdan çykarýaň. Çagalar mekdebe gitmeli, derrew naharlarlar bulary. Waý, ýadymdan çykypdyr-a. Näme edýärsiň-aý bärde? Näme diýýän? Aý, näme tabanlyň maňa sesi aldaý, tyrr edip aldaý. Agam salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Ýagşyla, gowmy ýagdaýlar? Jigiler hemme saglyk. Ýa, ýagşy, ýagşy. Hawa, gowlaý, gowmy özüň? Hudaýa şükür. Aýtdy göreli, gele göreýin. Täze işe başladym. Men bilemok, belet däl. Şoň üçin soraýan. Obaň iň uly dükanyňka şu. Hawa, iň ulusy, iň owadan, iň syratlysy. Aýlanyp göräýenmiziň içeride ýok şu dünýä dükan gerek. Hemmesi munuň kiçi iň ulusy şu. Gel inim gel. Şundan başga ulusy ýok. Ýok, iň ulusy şu. Gel inim gel. Şu ýük ugratdylar, men ýük Aý, getirdim. gel, ýük getirdiňmi? Hawa. Eý, men häzir berdim, garaşyp otyrys ha ýüke. Agam birazrak eglenendir, bagyşlarsyň. Agam siz şu dükanyň eýesimi? Aý, eýesi bolar barýaka, ne, ne bolmaz öýtýäňmi? Bolmaz öýtüp girenýäňmi? Bolarmy? Bolmaz, gürrüň ýok, ne diýip bolsa. Ýöredikmi? Ýören, otly diý. Jamal senem goýdum. Men toýum satdym. Toýum çok. Ha? Ben bu elinde bunlar. Büyüme. Bilýäňmi näme? Käşir aňy ösdürýär diýýärler, ýatkeşligi ösdürýär diýýärler. Waý, şondan nurly aýagallygyna käşir iýýän welin. Sen bir ýyl bekräk gürleýäňmi? Waý, ýok-la hajy. Meň-ä şo bolşum. Çagalar bolduňyzmy? Hany onda mekdebe gitmeliňizi mekdebe gidýäňiz, çagalar bagyna gitmeliňizi çagalar bagyna gidýäňiz. Bormy? Hany derrew çagalary geýindir-de taýýarla. Waý, nätdiň-le hajy? Günde-de taýýar bolýar-a şo zatlar. Menem taýýarlaýan-a. Ýöne käkeläp durmak gerek däldir-ä. Hany bol derrew çagalary geýindir, men ýolumy taşlap geçjek. Boluň hemmäňiz ejeňiň yzyna. Ýör gyzym, ýör. Ýör. Ýörüň. Hemmäňiz taşlap geçeýin sizi ýoluňa. Ýör gyzym, ýör. Saňa näme isleýäň? Näme isleýäň diýen ýük getirdiň-ow. Zatdan habaryňyz ýok, ýatyrdyň-eý. Ol derrew derrew göwürden ýüki düşürip-ow, hä? Ýatyr, lan şul adamy. Bak gyzlary geldi. Gyzlar, ýükleri düşürsin. Gyz düşürmeli, o ýük sen düşürmeli. Hä, men düşürmeli. Aý, her ýerde şeýtýäňiz. Düzdür ýük düşürýär. Ana, ýük geldi, ýük geldi. Näme adam aýdar? Ýük geldi, düşürüň de, Sen düşürmeli, men düşürmeli ony. Näme adam aýt, bol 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 çatyra. Özüm çekeyim, azar etme akşamlar. Oy, yüküm. Yükümü oradan getirin, yükümü ola. Yük, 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 yük. Ha, salowmaleýkim. Waleýkim. Geldiňizmi? Ha, bir minut. Alo. Ay, çagalar da girdi. Hawa, hawa. Hawa, hawa. Alo. Ha. Boldy, boldy, häzir menem barýan. Hawa. Tapýar, ne bardy? Ha. Hawa, hawa. Hawa, Ana bak şu bardy agzynda. Hawa. Waý. Hajy, bizä taýýar. Bor agam, bolýa. Hawa, şu wagt çagyran sesini goý diýdi. Bor agam. Janyňa berekella. Aý bular meň balalama. Biziň gelejegimiz-ä. Bolduňyzmy? Hawa. Ýöräli. Taýýarmy gyzym? Ýöräli. Ber. Boluň. Boluň, garyş geýgin. Garyş. Boluň, çalt boluň. Hadi boluň, hadi boluň, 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 çalt boluň. Boluň, men işimde gijä galýan. Boluň, çalt. Boluň. Boluň, biri. Gijä galýan ine. Bol, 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 bol. Salam. Salam. Öň başga biri getirýärdi. Indiden beýläk men getirýän. Ha, onda şo ýerde goýaý. Şu oturan gözel gyzlar, Maňa bakýan nuryň gözler, Meniň bagtym açylmazmy ýa? Güýzden uçan gowy gazlar, Ýene uçup gelýärler. Şu oturan gözel gyzlar, Maňa bakýan nuryň gözler, Meniň bagtym açylmazmy ýa? Aýnam, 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 Aýnajan, sen meniň bagtym aýnam, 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 aýnam. Sag bol. Baba. Seň bilen bir zat maslahatlaşaýjakdym-da. Nazar, şu Çary agaň agtyjagy Aýna bar-a. Şu akyllyja, edeplije, özem bar-a, şu obamyzdaky ähli gyzlardan dagy owadanja, gelşiklije-dä, Nazar. Şu ýoldan geçip barýarka dagy salam-älik diýip geçýär welin, şu erämni duýman galýan-a, Nazar. Nazar, şu oglumyz Nurjanyňam şu Aýna janda göwni bar ýaly-la. Wah bolaýsana bagtym aýna Ah sen gyz meniň bagtym aýnam. Çary agaň agtygy. Hawa. Gaty edepli çaga bolmaly. Wah, menem şo. Terbiýeli, özüm okatdym any. Waý, menem şony aýdýan-a, Nazar. Hum, gaty gowy. Hum. Nazar, şu Aýna jana söz aýdyjylyga gidäýsek, nähili görýäň? Men garşy däl. Ýöne Nurjanyň özünden sora. Wah, Nazar, Sen razy bolsaň bolýa. Oglum bilen habarlaşaryn. Waý. Razy men. Nazar. Sag bol Nazar, sag bol. Mähriban ildeşler, Täze ýyl baýramçylygy mynasybetli 2021-nji ýylyň ýigrimi bäşinji, 31-nji dekabr aralygynda paýtagtymyzdaky Berkarar söwda-dynç alyş merkeziniň dükanlarynda Sahawatly söwda atly dürli görnüşli harytlaryň on göterimden 50 göterime çenli arzanladylan bahalardan satylyş çäresi gurnalýar. Hormatly watandaşlar, söwda dükanlaryna hoş geldiňiz! Täze ýyl baýramyňyz gutly bolsun! Mähriban ildeşler! Täze ýyl baýramçylygy mynasybetli 2021-nji ýylyň 25-nji, 31-nji dekabr aralygynda paýtagtymyzdaky Türkmenistan döwlet söwda merkeziniň dükanlarynda Sahawatly söwda atly dürli görnüşli harytlaryň on göterimden 50 göterime çenli arzanladylan bahalardan satylyş çäresi gurnalýar. Hormatly watandaşlar, söwda dükanlaryna hoş geldiňiz! Täze ýyl baýramyňyz gutly bolsun! Bar jigim öz işleň bilen bol. Işläp görme. Özüňden ululaň işlerine näme üçin goşulýaň? Aşyr, sen menden iki ýaş kiçä. Waý, ne etdiň-a? Bolýa, bar, bar, bar. Öz işleň bilen bol. Bärini oňaşdyrjak. Ýok, özüm oňararyn bärini. Eje, garşy bolmasaň häzir dükana özüm ýetip geläýin. Näme üçin? Merjen täze ýakany dynypdyr. Ýol ugra şonam görjekdim. Hä, bor gyzym, bolýa. Gyzym, ogul-gyzyň ýetişensoň, gapdaly bilen aladasam ýetişýän ekeni. Eje, nämäni alada etýäň-ä? Tüweleme, ogluňa ýördüň-ä. Nesip bolsa, bu gün-erte gelniňem gaýdyp almaly. Oglum, nirä barýaň? Eje, birazjyk işlem bar, häzir geljek. Eje, doganjygyň gelnejeňi görmäge barýandyr. Sen akyllyja boldy hamyryň ýa. Oho, Nury. Aşyr gowumy ýagdaýlar? Ýagşy, gowumy özüň? Aýna geldimi? Kim? Aýna-da. Aýna düýn-ä geldi, şu gün-ä gelenok. Hä, näme boldy? Öýdäkileri gudaçylyga ugradaýjakdy. Toý etjek bolýaň. Aý, gutly bolsun, bagtly bol. Sag bol. Hudaýa şükür, deňli-derejeli toýam etdik. Ýöne balam, saňa-da bir abraýly ýer duşaýsat-da. Eje, kakam, Wagt ähli zadyň dermanydyr diýip aýdýar-a. Wagty geler hemme zat öz ýerine geler-le. Gyzym, men ýaňky gürrüň etmek bilen saňa bir habar aýtmakçydym. Nazar mollumyň aýaly habar ugradypdyr. Näme diýip? Garşy bolmasa gelni gaýdyp gelenden soň gudaçylyga barjak diýipdir. Täze ýyly täze gelin bilen garşylajak diýipdir. Bizemi? Hawa. Sen näme diýdiň onsoň? Şu gün giçlik jogabyny aýtmalydym. Şoň üçinem saňa geňeşeýin diýdim. Gyzym, geljek diýene gelme diýseňem birhili-dä. Hany gör men dostuma jaň edeýin. Alo. Mekan gowmy ýagdaýlaň? Kim aýa? Kim aýa? Aşyr senmi? Gowy, gowmy öz ýagdaýlaň? Aşyr eken lan. Ýagşy, ýagşy. Maňa jaň etmek nirden ýadyňa düşdi? Aý oňam bir sebäbi bar. Şeýledir-le, bolmasa men jaň etmesem, seň nirden ýadyňa düşsün? Mekan, oba haçan gelýäň? Ikimize gyssagly gürrüň bar. Men ýolda, özümem oba barýan. Keýpinemi? Gaty gowy-da. Ýol ugry onda dükana sowrup geçäý-dä. Bolýa. Bolýa. Merjen gaýma üýtgeşik bolaýýa-da, tüýs meň diýýänim bolupdyr-a. Nagyşlarynam sünnäläp edipsiň. Maňa gaty ýarady. Eger berseň öýümize alyp gidäýin, ejeme-de görkezeýin. Saňa soň habaryny aýdaýar. Bor jora, seň üçin etdigim bolsun. Toýuňa menden saňa sowgat. A gyz, toý etýän barmy gyz şu wagt? Sen-ä meni utandyraýdyň. Şu gün etmeseň-de, nesibeli gün edersiň-dä. Ana, menem şony göz öňünde tutup aýtdym-da. Aslynda-ha, Ýakany diýdim, şoň üçin habar etdim. Merjen, sag bol joram. Eliň gözüň dert görmesin. Ýakamam, köýnegimem gaty owadan bolupdyr. Toýuňda gaýtsyn. Menem ýöräýin, dükana-da sowulmaly. Bolýa sag bol joram. Bolýa sag bol. Wiý, Aşyr aýtmaly zat barmy? Ýok gyz, ýuwaş maslahat. Indi şeýle-de. Oho, Mekan ussa. Salowmalikim. Waleýkim essalam. Gowy ýagdaýlar? Salowmalikim. Gowy. Aşyr, oba gelýänçäm kellämde müň pikir aýlanyp durdy. Eýgilik baý. Eýgilik, eýgilik dowşan. Mahym! Näme Aşyr? Sen bu, bu töwerege göz gulak bol. Jüjür! Aw! Gel bäri göz gulak şu et. Ýör dost, ýör. Sen hiç zatdan habaryň ýok öýdýän, ha? Ýok, Aşyr, näme boldy? Boldy, diňle, diňle, şul aýdymy seret. Ganly, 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 zemine bakanym. Ýuwaş, ýuwaş, Aşyr. Dur, näme boldy? Näme boldy? Näme diýjek bolýaň? Senem şeýdip äwmän ýörseň, şul aýdymy aýtmagyň gaty ahmal. O, salam aleyküm. Waleýkim esselam. Hoý, jüjür, gowy ýagdaýlar. Tüweleme. Saňa da oram tapyp çykypdyr-ow. Orak näme? Heý, şu oragy bilmän uzak durubereli ussada, bolýamy? Bolýar. Gowymy içerler? Ýagşy, ýagşy, gowy. Barmylaý, ogulaý. Aşyr, şu aýlawly gürlemän iň gowy görýän zadyň-da dost, bir gönläp aýtsana. Gönläp aýtsam dost, häli dükana Nazar mollumyň ogly Nury gelip gitdi. Onsoň? Onsoň olar menden Aýnany sorap gitdi. Bilemok, olar garyndaş boljak bolýarlarmy? Nätdiň-aý? Şolar toý etjek bolýarlar öýtýän. Umuman gönläp aýdanda, guda boljak bolýarlar. Aşyr! Ýekeje mutda bolsa. Aşyr! Ýa sen git, ýa-da men bol. A gel awr adam bu salawik. Neme kädi baýşy, näçeden aýşy diýjek bolup. Neme ulragy ýok baý, Aşyr jana ulragy. Gelin jom. Son diýen, son diýen. Ulra da ol, küçük ara ulra, ulra hanym. Aý, o agam onda süýji kök alaýsana. Süýjüden soň bolýamaý, näýläýden? Bolýar, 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 geregem däl, geregem däl, gürrüň urlaýdy. Aşyk boldy, bor. Her gezek şeýtýäň, aljak diýip, alman gitýäň. Aljak däl, aljak sen töle alaýyn. Ata salowmaleýkim. Ene salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Mekanjan saglyk-my? Hawa. Gowumy ýagdaýlaryň ata? Hudaýa şükür gowudyr. Wah, oglum, ýaňy kakaň bilen ejeňem jaň etdi. Şypahana barypdylar öýtýän. Dogry, bir sagat mundan öň jaňlaşanymyzda ýetip barýas diýipdiler ene. Aý bolýar-a, sag-aman dynç alsalar bolýar-a. Aýna salam. Salam. Eý-waý! Aýnam aýol! Şu gülýakany doganyňyz sargady. Mekanyň habary ýokmuka bu Ýasap bolup zatlardan? jaň etdim, ýolugra taşlaý diýdi. Öňündenem siz çykaýdyňyz. Suratlammy? Mekana bir ugradaýyn. Sen işiklerini çalşak gelme oglum. Wah, ene, men uzak eglenip biljekgä. Gyssagly işlerimiz bar. Täze ýyl baýramçylygyna çenli ýetişdirmeli işlerimiz bar. Atam gelýänsoň, atamy begendireýin diýip geläýdim, ata. Aý, oňatsyň-da. Mümkin başlyk. Hawa başlyk. Şeker. Hawa başlyk. Potdiş bile ataş çagyr. Bolýar başlyk. Mekan jan, nähili gurluşyk birneme önýärmi? Hawa ata, gurluşyk güýçli depginde dowam etýär. Gaty gowy, gaty gowy. Hany onda-da men saňa iýer ýaly zat taýynlaýyn-ow. Baý jigim haýal işleýäňaý. Aşyr. Bol bol bol. Sen menden uly. Ha, salam. Gowmy ýagdaýyňyz? Nä, näme gerek size? Näme gerek? Mahym. Näme? Sen şu töwerekde bol, jüjürem kömek eder. Ne? Jüjür. How, how. Garaşyň-a gelýän. Jüjür. How. Sen Mahyma kömekleş, şu töwerekde bol. Nämä seretýäň? Mo işläp otyryn. Aňkarmada işiň bilen bol. Azrak seret maňa. Näme diýdim saňa? Bolýa, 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 bor atajan. Häzir eşikden çalşaýyn barýan. Bolýa, bol, bol. Ýa, nesip bolsa goňşulaň toýuna görmeli. Hmm. Mekan janyň bir aladaja bar öýdýän. Men muny enesine aýdaýyn-da, oňa gürlet diýeýin. Iň gowusy özüm gürleşeýin-de men muny. Ata. Ha, oglum telefonmy? Hawa ata. Ha. Mekan jan, oglum. Aýna tozanlasa, salgyma aldanan ördegiň gününe düşersiň. Düşündiňmi? Ördek? Bir ördek suwuň ýüzünde ýüzüp ýören wagty suwuň ýüzünde aýy görüpdir. Şoňa balyk mukaýyp edip, garşy suwa çümüp çykyp, garşy suwa çümüp çykýar diýýär-de. Ony aldanyp aç galypdyr-da. Salgyma aldanan ördek soň hakykatdan arasynda balyga duşsa-da salgymdyr öýdüp ýene-de aç galýar diýýär-de. Meň diýjek bolýan zadym Mekan jan sen berk düşünme. Durmuş, durmuş gaty ullakan mekdepdir, durmuşda ýalňyşmajak bolgun. Bolýa ata. Şoň üçinem oglum, ördek bolman ärdek bolgun. Şonda durmuşda ýalňyşmarsyň. Bolýa ata. Hudaýa şükür, agtyk görmek nesip etdi. Indi nesip bolsa, çowluk görmek hyýalymyz bar. Senem ine ese-boýa galypsyň, kämillik ýaşyna ýetdiň. Oglum, eger göwnüň bereniň, halaýanyň bar bolsa eneňe aýdaýaň. Menden çekinseň. Ata, bor ata meň işim kän, ýetişdirmeli işlerim bar. Sag bol ata men ýöräýin. Hum. Gowusy men muny enesine tabşyraýyn. Asyl-a jüjür, bar sen aňyrdaky harytlara seretsene. Ýok Arşy maňa bärde bol diýdi, şu taýda işle diýdi. Seretme onda. Bolýa seredemok özüň. Seretdiň-ä şu wagt. Seredemok gaýtama özüň seretýäň maňa. Gel. Şeker. Salam. Salam. Şeker başlyk ýerindemi? Hawa. Eýgilikmi? Eýgilikmikä? Hawa, eýgilik. Başlyk Potdyşly ataş çagyrdy, şoň üçin sizi çagyrdym. Şeýlemi? Nime, getiren käşirler geljek elmi? Gözüň bile görersiň-ä Potdyşlyny käşirlerdi gör. Gözüm bilen gören haltam däl-ow, bärik men açylmadyk halta getirdim. Men eýýäm siziň getiren käşirleriňizi başlyga sykyp, şerbedem edip berdim, baryberiň. Ýör, ýör. Ýene şerbet eltersiňizmi? Hawa, elterin. Ýör, ýör. Ýör, mümkin bolsa maňa. Ýör, how, aýt durmady. Gel. Eý, her duşanda ýaman ýüzüň salyklaý sen. Ýüzüň salyk borda, how. Ýene käşir şerbet içmeli. Oglum, ýaňky içdim-ä, how. Wah, içiber, derman-a, gowy-a. Horlanmak üçinem gowy bolýar, sen gir. Bilýän, hadi käşirden ýüregime degýär-dä. Bolýar-a, gir. Sen gir. Sen gir. Sen Aý, gir. Aý. Şol ýa öň ýa soň giräýmediler, hot. Salowmaleýkim. Salowmaleýkim. E, otur diýmäkäm oturaýdyňyz-da. Düýn diýdiňiz-ä baş. Hawa. Haçan diýdim? Düýn otur diýdiňiz-ä. Ondan bizem şu bir aýdan iki gaýtalatmajak bolup oturaýdyk-da. Hawa, özüňden bilseňiz gowy bor diýensoň. E, düýn, düýn, bu gün, bu gün, how. Bu gün, bu gün ekeni, how. Aýtdym men şuňa. Otur hany. Şeker salam gyzym. Salam Hazar Jumaýewiç. Müdir ýerindemikä? Hawa, size garaşýar. Boldy. Ha, geliň, geliň Nazar Jumaýewiç, geliň. Salowmaleýkim Nazar Jumaýewiç. Salam ýoldaş müdir. Gowy geldiňiz Pamyk. Geçiň Nazar Jumaýewiç. Aý tüweleme gowy şypahana Bazar şypahana gaty gowy eken tüweleme. Hezil edäýdim. Ýylda bir gezek geleli-laý bärde. Sag boluň, sesiňä ýylda bir gezek däl Jumamyrat. Alty adam gelende. Bolmasa göçüp geläýerin. Gowuda owadan ýer Oho. Gelneje, salam gelneje. Salam gyzym. Gelneje siz talyp depderçäňizi alyp gidipsiňiz. Waý, men hemişe şeýle-dä, şu başagaýlygy bilen bir zadyň ýadyndan çykaraýýan-a. Zyýany ýok, gelneje getirip berdim-ä. Sag boluň gelneje, sag-aman dynç alyň. Sag boluň. Nurly, şu günler agajyň ählijegi Meýhanjana sataşaýypdyr. Bolýa, bolýa. Näme samrap durduň aýaklar? Wah, samramok-da, akyllyja mährijan gyz eken, Mekanjana-da sataşsyn diýip arzuw edýän-ä, hamma. Sataşar, sataşar, ýör, arassa howadan dem alar, gaçar. Hawa, diýende barka Mekanjanyň ýadyna çykaýdy. Nesip bolsa bolmasa. Bereketli toprak gazetinde ýazan käşir baradaky ýazan makalaňyzy okap hezil etdim. Menem mellekde nesip bolsa şu käşir ekjek. Nesip bolsa. Siziň bu çykaran makalaňyz mekdebimize uly abraý. Nazar Jumaýewiç, siziň şular ýaly makalalaryňyz yzynyň köp bolmagyny, gür bolmagyny arzuw edýän. Aýna salam. Salam Aşyr. Nememi, sen dükana haýsy köçeden geldiň? Esasy ýoldan geldim. Nememi? Aşyr, sataşmadym. Ýok, men neme diýjek boldum, Mekan, Gülýaka. Gülýaka? Nämäň gülýakasy? Hawa, onsoň näme? Biriniň sesi gelip dur. Neme maňa? Biriniňki Bir gelmän kile dur. şeker, süýji, köke. Onsoň? Gyz, doldurdyň-a ony, Aşyr. Wiý, näme gerekdi başga? Atym çaý beräý diýýän. Merjenlerden gelýärdim menem şu wagt. Onsoň? Onsoň süýji. Ýok, süýji elimde. Köke beräý onda. Bolýa kökäňi alyp berjek adam onda, onsoň? Menem seň aýdanlaryňy aýtdym. Alo. Alo. Agam, oýlanýaňmy? Oýlanmaly diýdi. Ýok, men pikirlenýän how, oýlanarynlaý. Bar ekenmi şo gyz? Ba, bir-ä, ba, how, ba, ba. Sen men garaşaýsana, men bilişdireýin entek, men hiç zat bilemok how, ýalňyş girdim-ä dükana, göreňokmaý? Agam, öwrenäý-dä şony. Boldy, boldy, sen arkaýyn otur, arkaýyn. Gaga! Gerek gerek zatlar barmy? Näme gerek däl maňa deme, uzat. Ha? Gel näme gerek bolýan bolsa şu zatlar alyp. Gerek däl. Hä, süýjülaý. Bolýa bir. Ýok, aşykdan howlukma. Sen howlukýan ýerim ýok, arkaýyn aladaň bilen bolýar. Arkaýyn. Tikki. Näme gerek zadyň bar, al bärik gel. Baý men gerek zadymy alamsoň öýe-de baryp bilýän. Sen hem sen düşünme. Sen özüň geläý. Menmi? Näme men baryp diýdim. Näme? Beý! Göküm, aýagy basmasana, ow! Ne gözel aýagy basyp dursuň, aý. Bagyşla, bagyşla, dur, dur. Näme ýörýär? Näme gerek saňa? Süýji köke. Süýji, süýji. Ana aňyrda täze harytlar geldi, ýür alyp bereýin. Hany? Hany aňyrda. Aý, meni, bereý süýjüli köke, alsana, baý. Men süýji diýen kökeni görkezýän-aý. Süýji gerek maňa, süýji. Ýok, süýjem bar şu taýda. Aý, alaýdyň-aý sen, alaýdyň-aý ýedirin. Hany. Dememi, näme hakda diýdi? Waý, Aşyr, sen hakda, toý hakda. Aý, ýaşa! Wiý, näme gerekdi? Atyň çaý bermediň A, ýa, boldy, Aşyr. boldy, boldy. Agam, toý bolýar-a! Hä? Näme toýy? Aý, berekella! Toý, toý diýdiler, gördüňizmi? Aý, toý bolsa gowy-da. Aba, aba, aba! Ala, aý, berekella! Hop, hop, güleme! Gel, gel. Aba, aba, berekella! Aý, toý bolýar. Toý, toý! Näme toý, toý? Haçan toý, näme? Maýa ozal. Häzir agtyk bilen gürleşdim. Mekan bilen. Hawa. Şuň bir aladasy-a bar ýalak görünýär-dä. Meň çaklaýşyma görä, soňky döwür. Näme aladasy barka oň? Ýa bir göwün beren bir bir halýan gyzy barmy, söýýän gyzy barmy? Onam aýdanok, soramak onam aýdanok. Toýa bolup bir enek geýmäge barsam, sen Mekan çagyrdyň agtygy. Telefony meň ýanymda goýup gitdi-de, telefony bir zada geldi, bir gyzyga bir zat bolup elime alyp, Şu düwmejigini bassam, bir oglan bilen bir gyzyň suraty çykýar-da. Telefon almaga geldi welin, Seň näme aladaň bar, oglan diýip soradym ondan. Aý, ýok, aladam ýok diýip, maňa jogap bermedi, haňk-huňk edip. Sydykgül maňa jogap bermedi, ol senem bir şonda gowy sorasaň, ýa-da enesi bolup dursuň-da. Waý-eý, atasy, ýöne maňa-da hiç hili syr berenok-da. Şeýlemi? Be. Şo bir bir gyzda duran suratyny gördüm şoň telefonda. Ýalňyşmaýan bolsam şu goňşy Çary agaň agtygy hasap etdim men ony. Waý şeýlemi? Aýnamy kakasy? Aý bilemok adyna bilemok ol şo Çary agaň agtygy hasap etdim men. Çary goňşyň gyzy bolsa atasy şeýle bir saýhally asyllyja gyz bolmaly. Kaka derejesi dynç alşdan gelir-ä. Urtuşyň ugruna çykaly, Maýa gyzym. Nesip bolsa atasy. Şeýdeli. Salam. Salam eje. Maşyn käşir gerekdi-dä. Tutarypdyr öýdýän. Käşir? Aşyr! How. Müşderi käşir diýýär. Hany? Käşir diýýär. Aşyr, hany käşir, çykarmadyňmy? Baş ammarda ýatdan çykarypdyryn a ol. Haýal işleýäňmi Aşyr? Salam. Bolýa baş häzir getir. Hajy, käşirli şerbetiňi taýýarlap goýandyryn. Bibi! Käşirli şerbetimiz diýen öýümiziň towşanjygy çäýyp dur öýdýän. Waý, zyýany ýok. Naş bolsun, ýene bar-a. Ýok, bolýa, men işe howlukýan. Sen üstünden güýlämi alyp gel. Ýadymdan çykarma. Bi neme? Hemme zatlaryňy saldyňmy? Hawa, saldym, saldym. Şu Salybaýyň naharlary. Onam ýapja naharladym. Güýjenýäňmi nämemi soňky döwür? Hany ýöräli. Waleýkim. Oho, Aşyr, indiden getirmändiňiz-ä käşiri. Bir sagat mundan öň aýtdylar-a getirjek käşiri. Näme, näme diýdiň? Käşir, käşir. Al, ýadyň düşäýdi. Maňa käşir gerek-dä. Häzir kaka näme berip, onda men durar. Bolýa, aga, näçe kile käşir gerek? Ýok, häzir käşir. Ýok, näçe kile gerek? Bolýa, men saňa 30 kile berjek. Näçe? Näçe? 30 kile. Ýör, ulagdan düşüp dur. Bärde ýok. 30 kile. 30 kile? Hawa. Ulagdan düşüp dur. Beýläk. Heý, aha. Häzir, häzir boldy, häzir. Ýuwaş, geçip çepe ur, ne çepe ur. Ýuwaşak, ýuwaşak. Içimjek goýun. Özüň aýa, özüň aýa bize sen. Ötüş. Ha. Diňleýän başlyk. Şu ýük göteriji ammarlarymyz bar, konteýnerlerimiz. Hawa. Şony özüň bir birin-birin gözüňde görüp gaýtsaň bolýar. Ýok, ol taýýardyr başlyk. Taýyndyr bolsa bolanok-da, özüň bir gözüň bilen görüp gaýt şony. Men arkaýyn boldum. Özüm bolayynmy ýa tabşyraýynmy? Ýok, şatlygam bardyr aňyrda ýöne özüň gözüň bilen görseň men arkaýyn boldum. Bor başlyk, bor. Arkaýyn. Oturan. Ateş. Diňleýän başlyk. Baglarymyz bar-a. Aha. Şoň gapdallary boş-a gyralary. Hawa. Tam käşir. Başlyk, mümkin bolsa şo tarap ýorunja eksek nähili bolar? Ýorunjadan sowuk alyp bolýarmy? Hawa, bolýar, näme boldy? Diýmek, mallarymyzam bardyr-aý başlyk. Ýok, sen meň aladamy edýäňmi ýa mallaň aladamy edýäňmi? Ýok, seniň aladaňy edýän başlyk. Onda şu tak käşir ek. Bolýar, düşündim başlyk. Otur. Mümkin başlyk. Gel. Al. Neme, başlyk, biz ondan ýetmez zatlarymyzy aýdyşdyrdyň. Biz ýöräberelimi? Ýok, şerbediň içinde. Ýöräber. Siz ertirden başlap, işe geleňizde, öz ýeriňize barmakaňyz meň ýanyma gelýäňiz. Men irden turup ajöze içýän şuny. Örän adama peýdaly derman. Irden ajöze içseň, ol hasam adama derman. Gaty dogry, gaty dogry. Bu adama örän peýdaly zat. Muny irdenem içmeli, hawa, agşamam içmeli, ol neme günortanam içseň adam gowy, çukat içibermeli-dä muny. Gaty gowy başlyk welin. Ataş, sen ony bildim öýdýän. Sen baş wagtdan käşene gitse. Şeýlemi? Bolýa, bor başlyk. Bor, sag bol. Bolýa, bor. Çagalar, mamaňlara-da geldik. Haçan geleýin, haçan? Epesije gün bolaýyn-da. Aý, näme epesije gün? How, agşama geljek, taýyn boluň. Birje gün galaýyn-da. Beh. Bolýa, agşamlyk geläý. Ýok, günortanda geljek, nesip bolsa. Bolýamy ýigitler? Bolýa. Babaňyzyň öýüni ýykan ýumran edip ýöräýmäň how, akyllyja boluň, bolýamy? Körpejämize gowy seret, bolýamy? Baryň onda. Ýörüň çagalar. Ýörüň. Waý tüweleme balajyklar gelýäňmi tagama? Gowmy eje ýagşymy? Hawa ýagşy. Gowmy oglum gowmy saňa? Eje jan ýagşymy? Gowmy gyzym gelýäňmi tagama? Tüweleme tüweleme. Tüweleme tüweleme. Ýaş dynja bolsun bala. Getiren bitsinler diýip elime alaýyn artykjagymy. Gowmy gyzym öz ýagdaýyň ýagşymy? Gowmy gyzym Hawa ýagşy. Täze gelen ýükler o hatarlary doldurdy şeýle. Hatarlaryň hemmesi doly. Ýoldan gelýän ýüklerimizem Hawa. bu hatarlary doldurmaly. Şeýle. Şu aňyrky altysy näme onuň şatyk şol aňyrky? Olar taýyn ýük olar. Hä, olar taýyn. Olar taýyn ýük, ýoldakylar gelse, Ony ugratmaly aňryk. Aý Şatykjan bu näme onnoň? Dur, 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 dur. Dur, dur. Gaçaý! Dur, dur ýerinde gyýbyllama. Dur, agam, dur, dur. Dur, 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 dur. Dur, dur. Aýyr! Aý, çekýär. Näme etjek bolýaň? Näme Salowmaleýkim. Muňa seret. Müdürden gowmam. Görünýän senmi ýa menmi agam? Sen ekeniň. Aý saňa hökman näme lazym sende bar bir näme? Saňa hökman näme? Bol bol garaşyber. Aha. Indi häzir köp bol müdürden. Eý bileme. Şu ýüklerimizi äkidip getirýän ulag. Ohow, aý tüweleme, tüweleme. Gelmäge geldiňizmi? Ha, saňa bir geç. Ha, bu balalar geldi. Ha, ne bar? Ne gör? Bar oýnaber. Atasy. Salam kaka gowmy ýagdaýlaň? Salam, gurgunmy göžüm? Atasy, gyzlar agtyjaklaň alyp gezmäge gelipdir. Aý tüweleme, oňarypdyr-da. Gurgunmy gyzym? Hawa, gowudyr, Hudaýa şükür. Aý tüweleme, ýaşy näçe bolsun? Berkli bolsun. Aý tüweleme, tüweleme. Gezmäge geldiňmi? Hawa kaka, bir günlük gezmäne geldik. Ýola baran ýeriňde boluber, şonda ýalňyşmarsyň gyzym. Bolýar kaka. Hawa gyzym, kakaň diýeni bilen boluber. Bolýar. Şonda döwlet taparsyň. Bolýar eje. Janyň sag bolsun. Ýaşy ýeňje bolsun. Äý tüweleme. Äý tüweleme ýaşy sen bol. Tüweleme. Hä, ýükleri äkidip getiren ulag, hä, tüweleme. Banjyk äkidip getirýär. Hä, dogry, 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 düşündim. Eý, gaty gowy da. Bu näme? Agam, salowmaleýkim. Waleýkim salam. Azajyk dur. Ine, şeýle. Aha, Dogry, dogry. Ýollap täze gelen ähli ýüklerimizi bu hatar doldurmaly. Olar taýyn ýükler. Hä, taýyn ýükler. Olary äkitmeli. Hä, olary äkitmeli. Hä, bu taýdakylarda ýük getirmeli. Dolmaly hemme ýer. Hä, gaty dogry, gowy. Berekella, berekella. Gowy-da. Hmm. Näme işleýäňiz-aý? Şu näme alonýaň? Bellikleri belleýär, gerek zatlary belleýär. Gerek zat bellemelimi? Eý, bellesene, belli, belli. 4 kilo kartoşka. 2 kilo käşir. 4 kilo tüwi. Aý, Oho, agam, işe gerek zatlary belläp durna. Aý, şey diýdi, agam, men ne bilen aý. Senin men kelläm bulaşdyrýaň. Ýok, men öýe gerek zatlary bil. Aý, gowuma ýagdaýlar, haçan geldiňiz aý? Alo. Salam gyzym. Gowy kaka, gowumy özüňem? Oňat gyzym, oňat. Men şu wagt gyzym sapardan et ulagymy tabşyrjak bolup durun. Häzir ulagymy tabşyryp göni öýe barýan gyzym. Hä, bolýa, bolýa kaka. Wiý, kaka. Haw gyzym. Ha, gowy habarym bar. Azadam täze işe başlady. Gaty gowy gyzym, gaty gowy. Barýan gyzym, barýan. Häzir barýan gyzym. Bolýa, bolýa kaka, bolýa. Bolýa. Ine bu ýigidimiziň ady Mekan. Salam. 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 Biziň iş toparymyzyň başlygy. O ýigidimiziň ady Ata. Biziň iş toparymyzyň brigadiri. Ine Ata, Mekan, ine bu ýigitler bizden iş bölüp alyş topar. Şu ýigitlere häzir öýüň içindäki ähli bolmaly zatlary çyzgy boýunça birin-birin görkeziň. Bolýar. Sag boluň Ahmet aga. Sag boluň. Ine oglanlar, şu aýnany görýäňizmi? Şul aýna diňe ýüzüňi görmek üçin. Şul aýnany görýäňizmi? Göwräň ýarsyny görüp bolýar. Men bulary diýmek Aýna biziň özümizi hem daşky görnüşimizi görkezýär. Dogrumy? Emma ol biziň içki dünýämizi, näme hakda pikir edýänimizi ol aýna görkezenok. Durmuşam edil aýna mysalydyr. Beýdip ynansaň, aýnaň tozanynda dursuň. Tozanlatsaň tozarsyň, süpürseňem görersiň köşe. Düşündiňmi? Mekan, sen nädip? Hawa, Ahmet aga, aýnalary Täze ýyl baýramçylygyna sen hökman ýetişdirmeli. Waleýkim essalam. Oňat oglum, gowmy? Oňatmy? Hä, gowmy ýagdaýlar? Hudaýa şükür, gowmy? Bärde, bärde atdyňlar. Kaka, meňem bir begençli habarym bar, şony aýdaýyn diýdim. Aý, şeýtsen oglum. Bu nähili begençli? Täze işe başladym. Täze işe başladyň? Aý, şowly bolsun oglum, aý, tüweleme, tüweleme, şowly bolsun. Şowly bolsun. Sag bol kaka, işden çykdym-da, seňem sapardan geleniňi eşidip öýe alyp geçäýin diýip geldim ýaly. Bolar oglum. Häzir men bir başlygyň ýanyna baryp gaýdaýyn. Onda men ulagda garaşaýyn. Hä, ulagda garaşyber, hä, bardym. Mähriban ildeşler! Täze ýyl baýramçylygy mynasybetli 2021-nji ýylyň 25-nji, 31-nji dekabr aralygynda Mary welaýatynyň Mary şäherindäki Ýüpek ýoly söwda we dynç alyş merkeziniň dükanlarynda Sahawatly söwda atly dürli görnüşli harytlaryň on göterimden 50 göterime çenli arzanladylan bahalardan satylyş çäresi gurnalýar. Hormatly watandaşlar, söwda dükanlaryna hoş geldiňiz! Täze ýyl baýramyňyz gutly bolsun! Mähriban ildeşler! Täze ýyl baýramçylygy mynasybetli 2021-nji ýylyň 25-nji, 31-nji dekabr aralarynda paýtagtymyzdaky Paýtagt söwda merkeziniň dükanlarynda Sahawatly söwda atly dürli görnüşli harytlaryň on göterimden, 50 göterime çenli arzanladylan bahalardan satylyş çäresi gurnalýar. Hormatly watandaşlar, söwda dükanlaryna hoş geldiňiz! Täze ýyl baýramyňyz gutly bolsun! Mähriban ildeşler! Täze ýyl baýramçylygy mynasybetli 2021-nji ýylyň 25-nji, 31-nji dekabr aralygynda paýtagtymyzdaky Bagtyýarlyk söwda-dynç alyş merkeziniň dükanlarynda Sahawatly söwda atly dürli görnüşli harytlaryň on göterimden, 50 göterime çenli arzanladylan bahalardan satylyş çäresi gurnalýar. Hormatly watandaşlar, söwda dükanlaryna hoş geldiňiz! Täze ýyl baýramyňyz gutly bolsun! Hawa gyzym. Biziň maşgalamyz-a şeýleräk. Ejem bar, kakam bar, enemjan bar. Sen biziň kärhanamyza işe gelen günüňden bäri meň bar pikirim, oýum sen meň göz öňümden gideňok. Eger-de garşy bolmasaň, öýdäkileri size sawçylyk ugradaýyn. Wiý, Şatlyk durdy antak. Men ejem dagy bilen maslahatlaşaýyn. Olar näme diýýär? Edil meň özümiň-ä garşylygym ýok. Aýna, biraz aýak çeksene. Men saňa bir aýtmaly zadym bar. Diňleýän. Sen bilýäň, ony gaýta-gaýta aýdyp durmak zerur dälmika diýýän welin, ýene-de dilime gelýär. Ýürek diňe sen diýýär. Aýna, sen gyz ýüregi näzikdir, ony ynjytmak aşyklara ýazykdyr diýipdiň. Men ýazykly, meni bagyşla. Men ömrümiň ahyryna çenli şol gyzyň ýüreginiň näzini çekmäne taýýar. Aşyk bolan ak säherli ertäm sen. Atdan galar aşyk bolan ak säherli ertäm sen. Gijelerne şugla saçýan asmandaky Aýym sen. Gyz ýüreginiň duýgusy hemme zatdan näzikdir. Asla ony ynjytmak aşyklara ýazykdyr. Gözlerime bakyp bilmän söýen diýip sözlärsiň. Ýar hesretiň bilen ýüregimi alan sen. Gyz ýüreginiň duýgusy hemme zatdan näzikdir. Asla aşyklara ýazykdyr. Ykbalymdan bar dilegim mydam bolsaň ýarym sen. Ykbalymdan bar dilegim mydam bolsaň ýarym sen. Saňa bolan päk söýgim goragyňda bolsun sen. Gyz ýüreginiň duýgusy hemme zatdan näzikdir. Asla ony ynjytmak aşyklara ýazykdyr. Gözlerime bakyp bilmän söýen diýip sözlärsiň. Ýar hesretiň bilen ýüregimi alan sen. Gyz ýüreginiň duýgusy hemme zatdan näzikdir. Asla ony ynjytmak aşyklara ýazykdyr. Gyz ýüreginiň duýgusy hemme zatdan näzikdir. Asla ony ynjytmak aşyklara, aşyklara ýazykdyr. Gyzylgül jan, wiý sen bärdemidiň gyzym? Hawa. Bir ýerik hyýallanýaňmy? Işe gideýin diýip taýýarlanyp otyrdym. Gel gyzym otur şu taýda. Bor eje. Seň bilen bir işe gitmäkäň bir gürrüňjigim bar. Hawa eje. Ine sen tüweleme okadyň, tüweleme. Okuwyňam tamamladyň. Ine öz hünäriň boýunça işe-de ýerleşdiň. Hawa. Gyz maşgala, kişi maşgalasy bolýar gyzym. Sen bir ömürlik ene-ataň duruny alyp oturyp bilmersiň. Bazar daýyňa gowy tanaýaň. Hawa tanaýan. Keýik daýzaňa ondanam gowy tanaýaň. Şeýlemi? Oň ogullary bar Begençjan. Ikiňiz bile ulaldyňyz-a çaga wagtyňyz. Baý garagolluňyz-a. Ine tüweleme Begençjanam şu ýyl okuwyny tamamlapdyr. Öz ugrundanam gowy işe-de giripdir ol. Wiý, ýadymdan çykyp barýan eken. Bu Bazar daýyň Begençjana şeýle gowy ulagam alyp beripdir gyz. Hawa, nesip etsin. Täze jaýam edinipdirler. Ynha, bir küllükde jaý toýuny tutjak diýýärler, nesip bolsa, jaý toýa baryp göreris jaýlarynyň nähililigini. Ol Keýik daýzaň Begenç jan üçin seni soraýar gyzym. Bu Begenç jana barsaň, ýag iýip ýüpek geýersiň gyzym. Kem zadyň bolmaz ine, nesip bolsa, gowy ýaşarsyň, täzeje jaýda ýaşarsyň. Keýik daýzaňam seni eliniň aýasynda götär, gelnim diýmez, gyzym diýip söýer gyzym. Şoň üçin Keýik daýzaňlara bor diýäý gyzym, bormy? Eje, Bazar daýymyň ogluny-a tanaýan. Hawa, tanaýan. Özlerinem tanaýan. Gowy adamlar. Meň täze giren işimde Şatlyk diýip bir oglan. Olam maňa söz aýtýar. Gowy oglan, sada oglan. Adamçylyklaram gowy. Kim Şatlyk? Niräň Şatlygy ol? Obada ýaşaýar eje. Obada ýaşaýana? Sen indi oba durmuşa çykjakmy, hä? Oba gelip goýberer öýdýäňmi, hä? Obaň ýaşaýşam gowy-a eje. Sen obada ýaşap bilerin öýdýäňmi? Ýaşap bilerin. Sen ömrüňi şäherde ýaşap geçirdiň-ä gyzym. Onnoňam bar-a, men seni golaýjygyma durmuşa çykaraýyn diýip otyryn-a, Bazar daýymlara. Gel diýende geler ýaly, ýet diýende ýeter ýaly. Gep gutardy. Bazar daýyň ogly Begenje bararsyň diýdimmi? Begenje bararsyň. Şatlygyňam bilemok, beýlekiňem bilemok. Meň bagtly bolmagymy isleýän bolsaň, şo Bazar daýymlara ýok diýjek. Aýna. Eger sen razy bolsaň, enem-atam gudaçylyga ugratjak. Aýna, sen näme üçin dymýaň, jogap bersene. Dymmaklyk saňa ikilik etmejek wepaly dostdur diýipdirler. Şoň üçinem dymýan. Dymmaklyk ylalaşmagyň bir görnüşem diýipdirler. Onyňam dogry. Aýna! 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 Ýigidi göz aldar, gyzy söz aldar diýipdirler. Hawa. Ondan şondan soň olar bir-birini gaýdyp görmändirler. Maňa diýýäňmi? Aý, elbetde bir zat sebäp bolýandyr da-ow. Ki? Olar beýle öwrülýändir, olar beýle öwrülýändir, näbileýin. Bize gabat gelmändir şolar. Ki? Aý! Al inim, nähili adam-aý sen-ow? Aý, biriniň ýanyna geleňde bir ardynjyrap bolanok-baý. Agam, ola ardynjyrama sen aýdym aýdamda deşdiň-ow-a sen. Aý, sen aýdym aýdamda adamlary zähreli aýdym diýip ýadyma düşýär, şuny diňle, diňle şul aýdymy. Seret diňle. Aý! Owaz radioň göni ýaýlymymy? Hawa, men bularla günde habarlaşyp dur şeýdip günde diňläp dur. Seret aýdymyny diňle, aýdymy diňle. Sen şuny diňlejek bolsaň-a, bu dama meň ýanyma geläýgin. Habar alsaňa halymy, Wasp edeýin öz ýarymy, Aýdyp bilmän zarymy, Şul aýdyma salýan sözümi, Özi bir aýnada, Aşyk boldum birbada, Kalbym baglap owaza, Söýdürer, salar oda. Gelsene ýar gel bu gün meň ýanyma, Wasp edeýin aýdym aýdyp şanyňa. Söýgi ýolunda bileje ýöresek, Tans edeli şol söýginiň şanyna. Arzuwym meň ýarym sen, Bagda alma narym sen, Näziň bilen şugla saçýan aýym sen. Seň gözleriň jadyly, Alýar ýürek badymy, Aýdaýyn ýürekden göwün şadymy. Özi bir aýzada, Aşyk boldum birbada, Kalbym baglap owaza, Söýdürer. Gelsene ýar gel bu gün meň ýanyma. Wasp edeýin aýdym aýdyp şanyňa. Söýgi ýolunda bileje ýöresek. Tans edeli şol söýginiň şanyna. Haýsam küýsäp näzini, Wah aýlar ol meň başymy. Özi bir aýzada, Aşyk boldum bir bada, Kalbym baglap owaza, Söýdürer salar oda. Gelsene ýar gel bu gün meň ýanyma, Wasp edeýin aýdym aýdyp şanyňa. Söýgi ýolunda bileje ýöresek, Tans edeli şol söýginiň şanyna. Ejemiňem göwnüne degdim öýtýän. Täze başlan işimde bir oglan bilen halaşýan diýip, Şatlyk maňa söz aýtdy diýip ýalan sözledim. Aslynda o meni gowy görýär. Menem ony halaýan. Ýöne o maňa bir zatlar aýdyp bilenok. Olam maňa söz aýdaryna garaşýanymy duýmadyň. Ene, saňa çaý getirdim. Ene, işler gowumy? Hawa, ene, işlerim gowy. Gyzym, sen işe gideňokmy? Häzir gitjek, ene. Size çaý demläýin diýip geldim. Süleýman, sag-amanja geldiňmi? Işleň gowumy? Gowy. Çaýam oturtdym häzir gaýnar. Bolýa. Ol neme, bi çaý gaýnaýança bir seň bilen bir maslahatym bardy. Hawa. Bazar daýymlar-a tanaýaň. Hawa tanaýan. Aýaly Keýik daýzamam gowy tanaýaň. Hawa tanaýan. Şeýle gowy maşgala, Hawa, tüweleme. döwletli maşgala. Bi toýlaryna, tomgularyna-da gatnaşyp ýörsüň. Hawa, hawa. Ol Keýik daýzam geldi. Hawa. Neme, o ulja-ullar Begenç janam şu ýyl ýokary okuw jaýyny gutarypdyr. Öz ugrundanam gowy işe-de ýerleşipdir. Onnoň Keýik daýzam geldi. Bi şo uly ogly üçin Gyzylgül jany soraýar. Menem näme diýjegimi bilemok-da. Gowy ýerler-dä. Gülşat, Bazar daýyny tanaýan, daýzaňam tanaýan. Gaty gowy maşgalalar. Gowy walla. Ýöne Gülşat gyzyň näme diýýär? Ol Gyzylgüljan bilýäň-ä täze bir işe girdi. Hazar logistik hususy kärhanasyna. Hawa. Ana şo ýerde bir bir obaly oglan söz aýdýarmy nämemi, şony göwneýän men-ä düşünmedim şo gyza. Bazar daýymlara barsa bar-a ýag iýip ýüpek geýerdi. Onsoňam olar, ana, uly ogluna ýaňky Begençjana täzeje awtoulagam alyp beripdirler. Täze jaý edindiler. Indi nesip bolsa Gyzylgüljany gelin edinensoňlar, şol Gyzylgüljan täze jaýa gelin bolup barmaly. Gülşat, näme, obadaky ýaşaýjylar şäherlerden pes ýaşaýar. Aýna ýaly ýolumyz bar. Ulaglar gatnap dur. Bir zady ýadyňda sakla. Senem maňa durmuşa çykanyňda, Menem obalydyr, şol ýadyňdan çykmasyn. Sen düşün, esasy zat biziň gyzymyzyň bagtly bolmagy gerek. Bagtly bolmagy gerek. Wah, menem düşünýän. Menem obalylar bizden pes ýaşaýar diýemog-a. Ýöne gyzjagazymyz gözümiziň alnynda bolsa gowy dälmi, hä? Gel diýende geler ýaly, ýet diýende ýeter ýaly. Onsoňam näme, meň bazar daýymlar bar-a, erbet adammy? Men saňa aýdyp otyryn-a. Şeýle gowy, gowy ýaşaýarlar. Aradan-a Keýik daýzamlara bardym. Şonda täze gelin üçin ýygnan bukjalaryny bir görseň, men agzym açyk gaýtdym o zatlary. Gülşat, gep baýlykda däl. Esasy zat bagtda. Bagtda! Men saňa ýene bir gezek aýdýan. Gyzymyz kimi halasa, şoňa-da durmuşa çykararys. Boldy, çaýyň gaýnady öýdýän. Bolýa ene, men işime gitjek. Gyzym. Hawa ene. Şu ejeňe-de geldi. Bar ene. Salam. Gyz, Şatlyk, näme işläp ýörsüň bu taýda? Ejem dagy bolsa gowumy? Aý, menem bir iş bilen geldim-de, görsem-ä siz geçip barýan ekeniňiz. Saýawanyňyzam ýok, eziläýmäň diýdim. Ýagyş biraz goýdy diýip, saýawanymy öýde galdyrdym. Aý, onda-da ýagyşam. Gamçyklap dur welin, eziläýmesin diýdim-dä. Şatlyk ejem dagy göräýmesin masgara. Aý, görüp durasy ýokdy. Wiý, ejem diýeňde nätdiň? Aýtdyňmy öýüňizdäkilere? Hawa, aýtdym Şatlyk. Näme diýdiler? Ýöne ejemiň ýeke gyzy bolany üçin meni şähere durmuşa çykarjak diýýär, oba çykarjak däl diýýär. Ejem meni Bazar daýymyň ogluna durmuşa çykarjak bolýar. Sen näme diýdiň onnoň? Menem eger meň bagtly bolmagymy isleýän bolsaň, Bazar daýymlara ýok diý diýdim. Ine muny başga bir. Örüm-örüm saçlaryň, bilmen nije ýaşlaryň. Yşk oduna özüň taşladyň, Owadanja senaýym. Örüm-örüm seniň saçlaryň, Bilmen nije ýaşlaryň. Yşk oduna özüň taşladyň, Owadanja senaýym. Owadanja senaýym. Näzini, näzini açma gel ara, Goýma gyz aşygyňy derde-azara. Bolaly söýgülim biz bile para. Näzini, näzini açma gel ara, Goýma gyz aşygyňy derde-azara. Bolaly söýgülim biz bile para. Aşyk aýdar arman arman hasratda seni görmän Sensiň dälem her derde derman Owadanja senaýym Aşyk aýdar arman arman Hasratda seni görmän Sensiň dälem her derde derman Owadanja senaýym Owadanja senaýym Näzini näzini açma gel ara Goýma gyz aşygyňy derde azara Bolaly söýgülim biz bile para Näzini näzini açma gel ara Goýma gyz aşygyňy derde azara Bolaly söýgülim biz bile para. Açma gel ara, Goýma gyz aşygyňy derde azara, Bolaly söýgülim biz bile para. Mähriban ildeşler, Täze ýyl baýramçylygy mynasybetli 2021-nji ýylyň ýigrimi bäşinji, 31-nji dekabr aralygynda paýtagtymyzdaky Berkarar söwda-dynç alyş merkeziniň dükanlarynda Sahawatly söwda atly dürli görnüşli harytlaryň on göterimden 50 göterime çenli arzanladylan bahalardan satylyş çäresi gurnalýar. Hormatly watandaşlar, söwda dükanlaryna hoş geldiňiz! Täze ýyl baýramyňyz gutly bolsun! Enesi näme boldy? Derrew gelsin diýipsiň. Gelin hany geç otur ýanymda. Gowy enesi. Hawa gelin saňa hoş habarym bar. Şatlyk janyň bir göwün bereni bar ýalyda. Şeýlemi waý gowudygyny enesi. Şatlyk jan düýn aýtdy. Işlän ýerimde bir gyz halaýan diýdi. Adyny aýtmadymy kimkä gyz ol enesi? Öz-ä şäherde ýaşaýanmyş. Adyna-da Gyzylgül diýdi. He şäherli diýdimi? Şatlyk janyň aýdyşyna görä öz-ä gowy maşgala diýýär. Waý gowudygyny enesi onda täze ýyldan öň gelin edinsegem boljak eken. Gelin howlukma. Ine täze ýyldan soň 22-nji ýylda ilmek nesip bolsa. Ýagmyrjana-da aýdaý özüň. Aýdar enesi häzir aýdar. Wiý, çagyrýar diýse howlugyp elim maňkalyk aýdyberipdirin-ä enesi. Şu bir zat diýseň bar-a göni ylgamana endik edinäýipdirin-ä men häzir. Hawa hawa geldim. Kemala garaşyp dur. Halkara deňiz portuna geldim häzir. Kemal bilen bile baryp ähli sanawlary geçişdireris. Bor başlyk bolýa. Ewa! Dik aga! Waý bu senmi? Men-ä saňa diýjek bolýan senmi diýip. Ha. Hawa. Menem sen sen diýjek bolýan. Men bärde-de bir dik aga barmyka öýdüp şu wagt. Ýa be, men kim aýtdym saňa? Waý şu atlyga meňzeş eken-aý bul oglan. Sen näme işleýäň? Oho, men-ä başlyk ugrutdy. Näme diýip? Hazar Logistik hususy kärhanamyzyň gelýän-gidýän ýükleriniň sanawyny birin-birin barla diýip meni ugratdy. A sen näme işleýäň? A menem şo gelýän-gidýän ýükleri äkidip getiren ulaglaryň ýörüşine seretýän. Ulaglara seretýän men. Senmi? Hawa. Oho, düýnem-ä işlediň sen. Günde-de işleýän. Tüweleme sen hemme ýerik ýetişýäň-ä Dikgi aga. Ýetişýän. Aý, ýaş oglan ýamaly. Kemal, geldiňmi? Hawa, geldim. Ýok, ine, ulag aňyrda ýör. Helemi? Jigiň bar, ýaman saňa meňzeýär. Meňzeş, işdeş, işdeş, işdeş. Işdeş, meňzeş, meňzeş, işdeş, işdeş, meňzeş bolýar. Gyzym, nähili onnoň täze işe başladyňmy? Hawa, başladym. Öwrenişýäňmi? Hawa, gowy. Tüweleme, tüweleme. Haýsy wezipede başladyň? Hasapçy kaka. Hasapçymy? Hawa. Aý, tüweleme, tüweleme. Kyn dälmi? Ýok. Bor gyzymjan, gaýrat et, gaýrat et. Esasy zat, Işiňe berk gowy ýapyşmaly, ýürekden ýapyşmaly. Hiç hili bökdenç goýbermeli däldir. Bor gyzym, bor. Aňsat iş däldir hasapçy bolmak. Bor gyzym jan. Hemme zat gowy bolsa onda bir bir käse çaý içeli. Bolýar kaka. Gyzjagazymyň bir aladasy bar öýdýän. Ýa täze başlan işine öwrenişenokka. Ömür aladasy egninde ekeni. Belki gowulygadyr. Iň gowusy ejesine gürleşdi. Gelneje, gelneje. Waý, Mahym jan, geldiňmi? Hawa, eneje, gowumy, army? Waý, gowumy? Menem öýlerden gözläp ýörün seni. Şu gün meňem işimden boş günüm bolansoň gelnejeme kömek edeýin, çagalar bilen aňsat däldir diýip gaýdyberdim. Agy, o agaň bar-a, indem käşirden bal gaýnat diýip gitdi. Agy, ertir käşir, agşam käşir, ýöne käşirli ýanyndan aýranok agy. Doganjygyň iýesi gelýän bolsa bal gaýnadaýyr seneje kömek ederin men. Waý agy indem men seni bir zat bilen begendireýinmi diýip bara indiki täze ýylda mellegimize käşirem etjek diýýä. Dogry edipdir-dä. Ýogsa şo biziň dükanymyzdan käşir sargap ýörýä. Özüm açaryn ine-de arkaýyn işläber. Salam. Salam. Mahym senmi? Gyz, sen bärde näme işläp ýörsüň? Sen näme işläň? Wiý, toba, men-ä bärde ýaşaýan. Seň özüň näme işleýäň? Yzymy yzarlap barmy? Ýok. Neme, ýörite käşir sargadylar, men şony getirdim. Hä. Başlyk mümkin gel. Salowmaleýkim başlyk. Geldiňmi Şatlyk? Hawa geldim başlyk. Türkmenbaşydaky işlerimiz ýerinde mi? Hawa hawa. Sag bol. Halkara deňiz portundaky ammarlarymyza gelýän ýüklerini ýüklerimizi birin barlaşdyryp başlyk. Hiç hili bökdençsiz gelip gitýär, hasaba alyşdyryp, hemme hasaplary gözden geçirdik başlyk. Hawa. Hany şeýle geçeliň. Wiý, başlyk, bir zat soraýynmy? Şu nirä barýar? Tikki aga öňünde näme? Aňryk barmy onuň öňünde? Siz ugratdyň ony. Tikki barmy o taýda? Hawa, tikki şo taýda. Men aýlaýdymykam ýa? Neme-dä, men size iş tabşyryk berýän. Oňa tabşyryk bermesegem biläýer. Oňa tüweleme. Nirä barsak öňümizde. Nirä barsak öňümizde-de meni garşyladyp dur diýen aňryk bardy. Aý tikki-dä oňa. Döwülek ýok-la-how, ulag bolsa bar. Döwmeýän bolsaň bererdiler-le. Men-ä şeýdip pyýada aýlanmany gowy görýän. Şäheriň içine aýlanyp. Biz ýet, nirä bolsa bizi ugratdylar, özem ulagam berenok. Ehe! Oho, dostlar, salowmaleýkim. Aýlanmadyk bolsa duşuşagam däl ekeni. Gowumy tapdyň ýaňy saýlan gowumy? Tanaýaňmy muny? Dostum, dostum. Işler gowumy? Hawa. Eý, tanamadyňlaý meni? Eý, goý, muňa sen tan, eý, tanamok. Tanamok diýmäý-ow. Ýüzüni tanyşdy, al bilen. Eý, diýýäň-aý. Menem tanamok. Eý, E, dostum-ow, dostummy? He, dostuňmy? Ohohohoý! Seň dostlugyňy men tanaýan-a, haýsy? Haýsy dostumy tanaýaň? Gurdy tanaýaňmy? Hawa. Berdiši? Hawa. Goşy? Hawa. Bezirgenem tanaýaňmy? Ana şolaň obadaşy-da. Ha, şolaň obadaşymy? Aý, dostum, gabat gelip ýörün, işdemiz gowumy? Aý, sen meni tanamazmyň öýtýän-ä? Eý, waý, ýaman gaty görýän-aý. Oho, hany, oba bardyň-a? Ýük eltdiň ulagyňda. Dükan eltdim seni, salgy berip. Bilýäňmi? O, ana. Şeýdene tanasana, näme diýýäň aýdýaň? Hawa, ýagşy. Özüň gowumy, ýagdaýlaryň gowumy? Işleriň gowumy, işläp ýörmüň? Ýöränem-le. Hawa, ýagşy. Nirä gaý, nirä urupýaň? Nirä? Gidip durok, ýör, ýöränem. Wagtyň gitýänini näbilýäň aý sen? Otursana, otursana şuň ýaly ýerde. Mydama gabat gelip duran oglanlar-ow. Ýok, bilýän, iş ýatyr-da-how. Ýatyr dämi? Hawa, iş. Ol ýatyr, bu oýa dur-a, oýa duranyň ýanynda durala birazjyk. Wagt boldy-da. Wagtyň bolany nädip bilýäň, wagtyň bolany nädip bilýäň? Hany sagadyň bar, wagtyň bolany nädip bilýäň? Wagt ýok. Mende-de sagat ýok, ýöne siziň wagtyňyz bolandyr. Bolandyr. Bolan bolsa bar. Bolýa, sag boluň, saglykda görşeliň. Gelip durma şeýdip-ow. Şeýdip dynç alaýmasaň. Dynjam oturan-ow. Gitmene-how. Hawa. Aý, nätdiň? Ne bir zadyňy galdyrdyň hany? Hawa seni galdyrdyk o. Wiý, men gitdiler. Aýyp görme şu kelläňi üýtgedip barýar şu. Ýöräli o. Ýöräli, ýöräli, ýöräli. Beýle-de däl, beýläk gitmeli o. Ýagmyr. Indi saňa çaý demledim. Oňarsyň. Şol iş bilen başagaý öýdýän senem. Hawa-da, iş köpräk. Al çaý iç. Çaý bolýar. Wiý, duýmandyrynmy, al. Sag bol. Ýagmyr. Sen haçan görseň işli, maňa hiç üns bereňok, meni gowy göreňok. Ünsem berýän, gowam görýän. Gowy göreňok. Hatda şu işiňem, ulagyňam, şu kompýuteriňem menden gowy görýäň. Ýok-how, senem gowy görýän diýdi. Hany onda ýüzüme seret. Ene. Aý. Ýagmyr, bilýäňmi näme? Täze ýylyň öň ýany ähli joralar täze manto alynýarlar. Menem bäş-alty sanjygyny alynaýaýyn-da. Näme alynýar? Manto. Öz dilimizde bir gürlesene-ow. Men-ä manto diýip hiç zat eşidemok. O diýýäniň palto bolaýmasyn? Manto-da bar, palto-da bar-da, ýagmyr. Maňa ýöne manto gerek. Bilýäňmi näme, hany eýýäm Oguljanam, Enejanam, Mamajanam, ählisi şu Aşgabat söwda merkezine gidip, ählisi alnyp otyrlar. Menem bir on-on bäş sanjygyny alynaýyn-da, hä? Sen ýaňy-ýakynam bolduň. Onsoňam sende näçe sany bar? On dokuz sanjak. Eý, on dokuz sanjak diýip, ony hasabam bileňokmy sen? Ýekeje diýen ýaly edibem aýtýaň, 19 sany çaka diýip. 19 bolsa, günde birini geýeňde-de gyş sowulyp gitýär-how. Günde birini geýmek üçin 30, 31 sanagyny atmaly. Meň bul bary-ýogy 19 sanyjak. A soň aýyň ýarsyny ony geýsem, ýarsynda näme geýeýin? Men şo bir geýeni geýip bilmen-ä. Bu täze alanyň näme boldy? Men oň reňki bilen eligini halamok. Maňa owadan, owadan gerek bir hili bir ýalbyrap duran gerek. Täze ýylda bir hili şöhle saçyp durar ýaly. Öňkini alanmyka şeý diýdiň? Lowurdap dur, owadanja diýip almadyňmy? Waý, Ýagmyr, ýaman gysganç bolupsyň. Şu ýerde şeýdip goh tuzurar ýaly näme bar? Bolýa-how, bolýa, bar ogluňdan git zat geräý. Waý! Waý, şýa bolaýdy. Wiý, durar. Indi oba, oba ertemi, ýük ertemi? Hawa, Käşir bar-a, käşir. Käşir bar-a. E, käşir etseň aýda bir gaýra eder, bolýamy? Bol, Wiý! Indi näme boldy-eý? Alma, apelsin, limon, mandarin. Bar, bar. Erteli hä? Bolýa, bor. Öýmel çekýär, how, öýmel. Öýmel, goý, öýmel. Öýer çekýäň alatlar. Öýer çekýäň, meň öýümi tapýaňmy? Hawa, tapýan. Nirde tapaň, o men salgy bereýin. Ýok, ine salgy bereýin. Göni gidýäň-ä? Öňdäki ýoluň saga. Ýöreýäň, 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 çepe. Çepe. Göni gidiberýäň, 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 ýene çepe. Ondan saga, ýene saga, gapdan üçünji jaý. Düşündiňmi? Aý, nädýär-aý, düşünmedi-aý. Salgy bersene botdy şow. Şundan gitýäň. Ýol çykýar. Gidip barýaň, gidip barýaň. Gidip barýaň, gidip barýaň, ýol çykýar, saga urýaň. Soň ýene çepe, soň ýene çepe, soň saga, soň ýene saga, gapdan üçünji. Üçünji jaý. Boldy, üçünji jaý. Gaty daş däl. Ýene düşünmedim. Aý. Oba tapýaňmy? Oba tapýan. Tapýaň, şony tapýaňmy? Oba barýaň? Hawa. Dikkalar diýilermi? Hawa. Dikkalaryn öýi diýen erteli. Boldy. Taparlaý tapar. Işe baraly zanna bol. Nirä baraly? Işe baraly. He, bolunlaý. Boş wagt gidýär, gaty görme, bolýamy? Hiç hili. Gaty görme. Şuma gidip men bolaýa, durjak öwren ýanyňda gümür ýamyryp oturyp. Ýöräýinmi? Bol, gaty görme, bolýamy? Ýöräý, ýöräý. Eý, dikki jan. Dogruňa duşaňda saglyk-aman soraşdyň, owda putda soraşman gitseň gowy däl-dä-ow. Bilýän, ýöne ýaman köp gürleýäň-dä, how. Gürlejek. Näme gürrüň men senden karz alýanmy? Karz alaňa onda-da gowy däl-le muny kän gürleseň. Gürlemeseň gowy däl. Dogry. Gürleşip gitseň gowy däl. Bilýän-de bolsa, onda-da. Wiý, soramandyryn. Indi näme Keýpine dolmaý berdi, soramandyryn. Bir tanşyma garaşyp durun. Tanşyňmy? Hawa, tanşyma garaşyp durun. Hä, bolýa, bolýa, bolýa. Bolýa, bolýa. Wiý! Eý, tanşyň bizden. Ýok, tanşyň men tanaýan bolsam, oň bilen salamlaşmasam gaty görer. Tanşyň men tanaýanmy? Eý, tanşyň men tanşym. Ow, dost, dostuň dostuny tanamak. Oho, bu düş. Dostuň dostuny tanyşmak. Dost dost bolýar, şeýle köpelip gitýär onuň. Eý, ýa bol. Gitjekmi ýa? Nirä? Işe. Ýöräli, ýöräli, ýör, ýör. Beýläk däl, beýläk gitmeli, o beýläk. Bolýa, Görüşürüz. Taşlap gitýär diýme, bolýamy? Howut geleý. Men oňlugam ok, bu howut geleý. Hiç zat. Ýagmyr, men saňa bir hoş habarym bar. Indi näme aljagaý? Indi gelin aljak. Bilýäňmi näme? Uly täze ýyldan öň gelin edinýärler, ogullaryna berýär, bizem Şatlykjany öýeräýeli-dä, hä? Biziň ýaşymyzdakylaryň hemmesiniň öýünden gelin şaňňyrdap girip-çykyp hyzmat edip ýör. Onuň agtyklary bar. Meňem agtyk söýesim gelýär. Biz gör düýn toý eden ýaly, ýaşuwanlar ýaly özümiz girip-çykyp ýörüs. Munyň başga gürrüň. Häzir şular ýaly döwletli maşgaladyň başyny başlamalylar-ow. Waý, onda täze ýylyň gelin edinäýeli, hä? Neme gep? Bu ogluň halaşýany barmy? Barmyşyn, eşitdim men. Şatlyk janyň halaşýany bar. Şu işläp ýören ýerinde bileje işleýämişler. Men eýýäm hemmesini öwrendim, ähli kişä-de aýdyp çykdym. Täze ýyldan öň diýdiň ony. Ejeň näme diýýär? Ejeň razy. Täze ýyl baýramçylygyndan soň gelin edineli diýýär. Täze 2022-nji ýylda edeli toý diýýär. Ejem diýýän bolsa dogrudyr. Bolýa, onda toýa taýýarlyk görübereli. Waý gowudygyny. Ýöne täze ýyldan soň. Bolýa, bolýa, täze ýyldan soň. Waý, täze ýyldan soň täze gelin edinýäs diýip indi ähli kişä aýdyp çykaýyn. Waý. Gör. Hä? Çaýy bir goýaň, içmek üçin getirmediňmi? Wiý. Ýogsam gelin çaýnak käselip bar joralaryňy aýlap çykýaňdyr. Waý, begenäýşimi. Gowudygyny, waý, enesi! Aý, gyzym! Bäh. Iş bilen gümra bolup, çagalaň gelşinem duýman galaýdylar. Salam Maşum. Salam Azat. Kän garaşdyrarlar, ýaman garaşdyrýaň şonda. Wiý, ýogsa-da garaşmaly borsuň-da. Men işden arakesmä şu wagt çykyp durşuma. Şeýdemi? Hawa. Näme, sabryň ýokmy, oglan? Sabryň. Ýene şol gün öňküje ýerde saňa garaşýan Geleriňe howlugýan sensiz wagt geçenok Ýene şol gün öňküje ýerde saňa garaşýan Geleriňe howlugýan lälem wagt geçenok Janam wadalar öňki senem howlugýaň belki Gülleriň bary seňki bolaý janym meniňki Lälem wadalar öňki senem howlugýaň belki Gülleriň bary seňki bolaý janym meniňki Sabyr ýok sabyr ýok bu janymda karar ýok Günde seni görsemde ýürek rahat tapanok Sabyr ýok sabyr ýok bu janymda karar ýok Günde seni görsemde ýürek rahat tapanok Sabyr ýok sabyr ýok bu janymda karar ýok Günde seni görsemde ýürek rahat tapanok Sabyr ýok sabyr ýok bu janymda karar ýok Günde seni görsemde ýürek rahat tapanok. Bolýar onda garaşýan, Asalymdan görüşýän, Lälem seni göremde arzuwlara ulaşýan. Bolýar onda garaşýan, Asalymdan görüşýän, Lälem seni göremde arzuwlara ulaşýan. Janam wadalar öňki, senem howlugýaň belki, Gülleriň bary seňki, bolaý janym meniňki. Lälem wadalar öňki, senem howlugýaň belki, Gülleriň bary seňki, bolaý janym meniňki. Sabyr ýok, sabyr ýok, bu janymda karar ýok, Günde seni görsemde, ýürek rahat tapanok. Sabyr ýok, sabyr ýok, bu janymda karar ýok, Günde seni görsemde, ýürek rahat tapanok. Sabyr ýok, sabyr ýok, bu janymda karar ýok, Günde seni görsemde, ýürek rahat tapanok. Sabyr ýok, sabyr ýok, bu janymda karar ýok, Günde seni görsemde, ýürek rahat tapanok. Mähriban ildeşler! Täze ýyl baýramçylygy mynasybetli 2021-nji ýylyň 25-nji, 31-nji dekabr aralygynda paýtagtymyzdaky Bagtyýar.